Gepleyer Azatlyk radiosu. Hepdeniň jym programmamyzyň dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň manat we Amerikan dollary bilen bagly kynçylyklaryň dowam edýändigi, ýagny bir tarapdan dollar sowdasyny çäklendirmelerin girilýändigi, ikinji tarapdan bolsa büdjet işgärleriniň bank hasaplaryna geçirilýän aýlyklaryny manatda hem nagd görnüşde almagyň kynçylyklarynyň dowam edýändigi aýdylýar. Aýdal odal ýaşaýjylar Aşgabatyň valyuta alyş-salyş nokatlaryny, pasportlaryny görkezip, adam başyna aýda $450, €500 satyn alyp bilýärdi. Hem dollar sowdasynyň täze girdilen düzgünleri nämeden habar berýär? Kardeşim tekrar bu barada Aşgabatly kardeşimiz Sultan Açylow bilen söhbetdeş boldy. Şol söhbetden bir bölegi dinläýin. Sultan aýda Aşgabatda dollar satyn almak üçin täze düzgünleriň girdilenini aýtdyňyz. Bu barada has dolrak maglumat berýärsiňiz, ýagny bular nähil düzgünler, öňküden üýtgän zat barmy? İlk ölenäsi merkez banklaryň merkez idare saýlarynda dollar satmaklyk besedildi diýen ýaly diňe filiallarynda satmak göýüňde tutulyp, ilat diňe banklaryň filiallarynda nowatda durup dollar alybilýärler. Onuň ilata talon bermekdigini giýirdildi. Berilen talonda da şol adamyň baryp dollary sagat näçe berip şo bankyň filialyndan aljakdygynyň wagtyn görkezilýär. Sultan aýda meselem diýeli bir adamyň misalyna görüň beräýsiňiz, diýeli siz banka baryp dollar satyn aljak bolýaňyz. Şu prosesi jikme-jik görüň beräýsiňiz. Şol talony almak üçin dollar almak isleýän adamlar şol ilkinji nowatda durjak bolup, ilkinji bolsa talony aljak bolup, ilat olanarsaman barýar. Eger şu taýdan baran wagtyň durmasaň şo ýerde, bular şeýle nowatlar. Şol sebäpli olanarsaman sagat 9-dan 10-dan käbir banklarda 7-den 8-den, käbir banklarda sagat 12-den şol ýerleşişine göre ilat çeyrek olanarsaman baryp nowat belýärler. İrer saat 7'de de şol talon berilip başlanýar. Şu talony eline alyp ondan soň bargaşýarlar. Onu her kim sonda bellenen wagtyna göre gelip öz almaly dollaryny alýarlar. Ýöne şu sebäpli gündüzki nowatlar araldyda nowatlar giýip edildi. Sultan aýda indi göräýmäge dollar satyn almak meselesi düzgünleşdirilene meňde, ýoksa men ýalňyşýanmy? Ýok, düzgünleşdirip halka peýda edilen zat ýok, gaýtyp kynlaşdy. Şu taýda şol kimdir bir sanak adam şol boyuna alyp şol sanawy ýöredip durmasa şol odalky bilen sanawyň gitýän wagty kän bolýar, ýene de dawa edilen adamlaryň öz arasynda bolýar. Oňa bankyň işgärler jogap beren oklar. Azatlyň Aşgabatda kabarçysy Sultan Açylow bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyň saýtyna diňe türkmen manatyny dollara çalyşmak kynçylyklary däl. Şu hepde Azerbaýjan manatynyň ýagdaýy barada çap edilen söhbetdeşlik hem köp dinlendi. Ma'lum bolşýar Azerbaýjanyň manady erkin akyma goýberilmeginiň ýüzüre öz hümmetiniň 3-den 1 bölegini ýitirdi. Odal şeýle ýagdaý Gazak teňgesiniň misalyny hem görüpdik. Eýsem şeýle şertlerde türkmen manatynyň ýagdaýy ýa-da geljegi nähil bolar. Azatlyk radiosu bu arada Economic Intelligence Unit guramasynyň bilermeni Alex Nice bilen söhbetdeş boldy. Kardeşlerim göderilen merdandan bu söhbetiň hem bir bölegini bilelikde dinläliň. Alex ma'lum bolşýaly Azerbaýjanyň milli pul birligi hükümetiniň 3-den 1 bölegini ýitirdi. Beýle ýagdaýlary odalky Sowet Soýuzynyň düzümine giren beýleki döwletlerde hem synlata bolýar. Muňa näme sebäp bolýar? In the case of Azerbaijan, as with Kazakhstan previously, the main driver is simply the low. Azerbaýjan Kazakystan barada aýdylanda bu esasan neftiň bahasynyň gaçmagy bilen bagly. Emma bu diňe gurungy diýen ýurtlaryň milli girdijisiniň uly bölegini düzýän neftiň bahasynyň görnütin pete gaçmagy bilen çäklenmeýär. Bärde esasy mesele nämelimlik. Neftiň bahasy şu pes derejesinde saklanyp galarmy ýa-da ol ýene-de gaçmagyny dowam edermi? Netijede merkezi banklaryň milli pul birlikleriniň dollar we gatnaşyklarynyň durnukly derejesini saklap galmak ugrundaky tagallalary gitdigiçe kynlaşýar. Azerbaýjan bilen Kazakystan muny häzirki wagtda çelini etmäge tinançdyrlar. Türkmenistan bu ugrundaky tagallasyny belli bir derejede häzirem dowam etdirýär. And likewise as Turkmenistan currently does still. Türkmenistanyň misalynda has jikme-jik durup geçäýsiňiz. Türkmenistan haýsy sebäplerden ugur alyp häzirki maliýe siýasatyny ýöredýär. Well, it's very interesting, and as is often the case with Turkmenistan, in particular with Turkmenistan. Türkmenistanyň iqtisadiyetinde mali pudugunda bolup geçen ýagdaýlar barada gurrun edilende hiç wagt takyk bir zada aýdyp bolmaýar. Ýöne bilsimiz ýaly, Türkmenistan ýakynda özüniň milli pul birliginiň hümmetini täzeden kefitledi.
Bu hem özgedeginde ýurdun iqtisadiýetinde möhüm meselelerin bolup geçýändigine saýatlyk eden bir delil boldy. Mundan soň hökümetiň sosial hyzmatlaryny kesmek, aýlyk haklaryny wagtynda töläp bilmezlik ýaly ýagdaýlaryna saýat bolduk. Türkmen häkimetleri häzir aglawa administrativ çärelerin üstü bilen pul birligini resmi usulda kesitinen derejede saklajak bolýar. Emma munyň näme derejede netijeli boljakdygy ýa-da manadyň hümmetiniň täzeden kesitlenjekdigi barada sorag açyk bolup galýar. Bizde anyk sanlar bolmasa da energiýa terişdeleriniň bahasynyň pese gaçmagy sebäpli Türkmenistanyň belli bir mali kynçylyklaryny çekýändigini çaklap bilýäris. Bu ýagdaýlarda milli pul birliginiň devalwasiýasy logik bir ädim bolsa da munyň syýasy töwekkülçiligi hem bar. Devaluation would seem logical, but on the other hand, of course, it does have political risks attached to it. Nähili töwekkülçilikler bar? Well, I mean, a devaluation is a very public sign that in some senses policy has... Devalwasiýa bu alınıp barılan siýasatyň şowsuzlygy uçrandygyny görkezýär. Egerde milli pul birligi dollara görä kesitli bir derejede saklanýan bolsa, munyň bilen baglylykda käbir tamallar we borçlar döreýär. Egerde bulary hötde gelmek başartmasa, onda iqtisadiýete bolan ynam gaçýar. Bu ýagdaýlarda inflasiýanyň derejesi hem uly depkinler bilen ýokarlanýar. Bu esasan import çykdyjylarynyň artmagyna getirýär. Ýene bir töwekkülçilik bank ulgamy bilen bagly. Sebäbi milli pul birliginiň birden hümmetlenmegi mali durnuklulygyna özüniň juda oňoýsuz täsirini ýetirip bilýär. Sudden changes to the exchange rate can impact negatively on financial stability. Siz öz Twitter hasabyňyzda Azerbaýjandan soň Türkmenistan manady öz erkine goý beräýmese diýip ýazdyňyz. Siz ýagdaýlar şeýle derejede özgerer öýdýärsiňizmi? I think I and my colleagues who work at the Economist Intelligence Unit. Men we meniň Economic Intelligence Unit guramasyndaky kärdeslerim Türkmen hökümetiniň manadyň täze narhyny kesitlejekdigini çaklaýarys. Anyk bir zat aýtmak kyn hem bolsa, biz ýagdaýlaryň üstüniň hut şeýle ugry ýykyn edýändigini görýäris. Say anything with certainty, but our expectation is that they probably will. Hormatly dinleyijiler, Azer manadynyň ýagdaýy, şeýle-de Türkmen manadynyň geljegi baradaky söhbetdeşligi dinlediňiz. Elbetde, ýurtdaky pul birliginiň ýagdaýy şol sanyny dollaryň töweregine näk çäklendirmeler halka, hususan telekeçilere öz täsirini ýetirýär. Eýsem Türkmenistanyň täze girilen dollar çäklendirmeleri telekeçilere nähil täsir ýetirýär. Kardeşim Sähranyň bu barada habarçymyz Sultan Asylow bilen geçiren gysgaça söhbetdeşliginiň bir bölegi kulak asalyň. Sultan aýda Türkmenistanda dollar satyn almak meselesi bilen baglanşykly girdilen çäklendirmeler ýurtdaky ownuk söwdegärlere, telekeçilere nähil täsir ýetirýär? Sähraşy dollaryň şeýle çäklendirme girdilmeli. Elbetde en esasy şu telekeçilere özüniň erwet täsirini ýetirýär. Şu telekeçileriň öz işleri şu wagt etildirdi diýsen bolýar. Durmadyklarym şolar kyn ýagdaýda galdylar. Sebäbi şu islan wagtlary özlerine gerek meçherdäki dollary alyp bilen oklar. Sultan aýda telekeçileriň işleri durdu diýen ýaly diýdiňiz. Şeýle bolanda bu ýagdaý daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň tapylyp tapylmadygyna hemde bahasyna nähil täsir ýetirdi? Şeýle ýagdaý harytlaryň bahasyna da şolaryň az köp bazarda meçherne de täsirini ýetirdi, elbet täsirini ýetirdi. Şu bahalaryň atdy oşgalýandygam duýulýar. Munyň şu telekeçiler özleri şol aýlawlaryny islemse gerekse döwüp bilmeýärleri halka da jemgyýete de täsirini ýetirdi. Bazarlarda islam harydyň islam meçherindäki taktyrwandyrlyk şol barym bolsa, esas şolaryň bahalaryna täsirini ýetirýär. Hormatly dinleyijiler, dollar çäklendirmeleriniň telekeçilere ýetirýän täsiri bilen tanyş bolduk. Ýönünni budjet edaralarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň bank hasaplaryna we plastik kartalara geçirilmegi bilen täze ilbeljek adamlaryň nagd pul almagyna hem kynçylyklaryň döräni gaýdylýar. Bu arada biz Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş bolduk. Indi şol söhbetdeşlikden hem bir bölegi bilerikde dinläýin. Amanrat, bir de gelip boğuşan habarlara göre banklarda ya bankomatlaryň öňünde ullakan nowatlaryň döreýäni gaýdylýar. Şu ýagdaý suratlandyryp bilmezmisiňiz, näme bolup geçýär şo taýda? Bank plastik kartlary meselem vilayetlerde etraf merkezlerini yetmezçilik edýän bolsa, azlyk edýän bolsa, haýtaçda olar ýeterlik derejede var. Meseleniň çylsyryň tarapy şol bankomatlar gerekli wagtyny pul ferişdesi bilen täzeden
doldurulany netijede koyulan pullar sahih halmın içinde tamamlanıp adamlar okmoklu aydaly 2 saat 3 saatlar bankomatlara täzeden pul koyularına garaşmaly bolýarlar. Özlerim şol bankomatda pulun ýokdy aýdylman eýsem bankomatlar tehnik taýdan nähaz ne bahyn üstüler bejerer şondan soňra pullar soňra müşterileri Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy ýerli synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hepdeniň zemini Türkmenistanyň öňkü prezidenti Saparmurat Niýazow we okuwçylarymyzyň ol baradaky pikirleri bilen dowam etdirýär. Şu hepde Saparmurat Niýazowyň aradan çykanyny 9 ýyl boldy we Türkmen paýtagtynda ilkinji prezidentiň ýadygarlygyny gül çemenleriniň goýulanyny, onuň hatiratynyň tutulanyny barada habarlar çykdy. Kardeşim Merdan Sariýewiň Azatlyk radiosynyň Niýazow barada açan formuna gelen pikirleri syny hem şu hepde iň köp okulan makalalaryň biri boldy. Inni şol syndan hem bir böleg bilelikde dinläliň. Häzirki pursat mümkinçiligiňiz bolan bolsa, Saparmurat Niýazowa näme diýerdiňiz? Azatlyk radiosynyň öz okuyjylaryna ýüzlenip beren bu soragy uly gyzyklanma döredip, diňe ençeme sagatyň dowamında bu foruma onlarça tesir geldi. Okuyjylarymyzyň bir bölegi Türkmenistanyň häzirki rejimi bilen Niýazowyň häkimetiniň arasynda deňestirmeleri getirýän bolsalar, tesvirleriň agla we böleginde Niýazowyň alyp baran siýasatyna we onuň häzirki netijelerine baha berilýär. Alev Can adly okuyjymyz Odollar beýle paraxorluk ýokdy. Paraxorlugyň häzirki ýagdaýyny seredin. Saparmurat Niýazow döwri iş güç bardy diýip, soňky döwürde Türkmenistanda korrupsiýanyň has ösendigine aýdypdyr. Forumda öz pikirini ýazan okuwçylarymyzyň ýene bir bölegi Niýazowa olaryň öz sözleri bilen aýdylandy. Türkmeni dünýä tanatmakda, ýurda garaşsyzlygy we bitaraplygy alyp bermekde eden işlerine minnetdarlyklaryny bildirip, Niýazowyň ýazandygy aýdylýan goşgularyň käbir setirlerini getirip, onuň jaýynyň jennetden bolmagyny hem arzu edipdirler. Şol bir wagtda Niýazowyň alyp baran siýasatyna degisli öz tanqidi pikirlerini ýazan okuyjylarymyz da bar. Atsız lakamly okuyjymyz şuňky gara günlere sen sebäpsiň. Seniň başlangyjyň dowam edýär. Halkyň öýüni ýykyp başlan hem sendiň, adamlary ömürlük ýitirim edenem sendiň diýip öz tanqidi pikirini jemleýär. Atabaýew lakamly okuyjymyz bolsa özüniň göwrümli tesvirini Salam Niýazow, siziň suratyňyzy her sapar görünümde siýasy güýjüň, şahsiýet kultunyň, yalan öwgüleriň, yaranjaňlygyň, sowatlaryň lideri wagtyň geçmegi bilen nä derejede özgördüp bilýändigini düşünýän diýen sözlemleri bilen başlaýar. Atabaýew agzap geçen bu ýagdaýlarynyň günäsiniň diňe bir adama degisli däldigini aýdyp, siz bolmasaňyz ýene bir türkmen başlylar, başga halk ogullary gelerdi. Gelibem dur. Hemme aýdyň zat bu. Diýip, bu meselede siýasy administrativ aparatdaky şahslaryň jogapkärçiligini ýürüýte belleýär. Amurat Permanoglu atly okuyjymyz bolsa Niýazowa ýüzlenip, ähli ýalňyşlaryň, biýdüzgünçiligiň, paraxorlugyň, adam saýlamanyň, milleti, halky aýrmagyň başyny başlan sen Türkmenistany türkmenlere dar etdiň diýip pikirini jemläpdir. Sözümüzün soňunda ýatlatsak, bu ýerdäki tesvirler Azatlyk radiosynyň okuyjylarynyň öz şahsy pikirleri bolup, olar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly dinleyijiler, kardeşim Merdan Sariýew dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň soňuna geldik. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.